Essalamu aleýkum eziz ildeşler. Saglyk amanlyk gurgunçylykdyr. Beýik Allam ýurdumyzy watanymyzy gorasyn. Hassalara şyfa bersin. Saglykda gezip ýörenleriň saglyklaryny goramaklygyna Allajan özi kuwwat bersin. Allajan ýagşy günler garaşýandyr, sabyryň soňy selametdir, ajynyň soňy süýjüdir diýýär. Birkemsiz sabyr çeklen, sabyr çekýän sabyrkeş Türkmenistanyň halky. Dünýäde iň sabyrly ynsan türkmenden başga barmyka biläýmedim. Kän ýyllardan bäri sesimizi çykarman ýörüs. Ýurdumyz asuda, asmanymyz parahat. Iýmäne ba, içmäne ba diýip, ulularyň, ýaşulularyň sözüni diňläp, ynha şu güne geldik. Netije? Netije? Netije ortada. Aýdara söz galmady, görere göz. Gaýtalap oturmagyň bir hajaty ýok diýip, şahsy pikirimizi bildirmek istedik. Sebäbi size bir hoş habarym bar, eziz ildeşler, watandaşlar, öňden bäri hem diýişip oturdyzmy ýaly, hakyky bir resmi taýdan tanalýan, resmi taýdan diňlenilýän we resmi hereketleri amala aşyryp biljek jemgyýetçilik birleşigimiziň gurmagyň ugruna çykdyk we gurup başladyk. Ýagny munuň üçin ýörite bir kanun bar, men size görkezeýin. Bu Türkmenistanda-da, bütin dünýäde-de şeýle. Men size görkezeýin häzir bir minut. Türkmenistanyň kanuny jemgyýetçilik birleşikleri hakynda. 40 maddadan ybarat. 40 maddadan ybarat. Görüň, diňläň, öwreniň. Indi serediň, eziz adamlar, şeýle bir zat bar dary. Jemgyýetçilik birleşmämizi gurduk. Hawa, gurduňyz. Öňden bäri gurup ýörsüňiz diýmegiňiz mümkin. Biz resmi we somut ädimlerimiz üçin biziň garşymyzdakylaryň hemişe bir diýen bir zatlary bar. Siziň köpüňizem eşdensiňiz, gaharyňyzam gelýändir käbir, Äý, näme etdiňiz, näme goýduňyz, biderek özüňizi ýakdyňyz, maşgalalaryňyzy ýakdyňyz, palan, pistigan diýip biderek gepleýärler. Birinjiden-ä biziň we siziň hiç biriňiziň maşgalasyna hiç zat edip bilmezler, göz görtele görnetin, oňa milt edip bilmezler, sebäbi şu wagt Türkmenistan döwleti pristilny nablýudeniýaň astynda. Şeýle bir zat bar-da, как бы вам сказать, şuny açaýyn men häzirlikçe. Bir minut bagyşlaň, ýene şu taýda näme etdim öýdýän. Şuny açaýyn. Owan ha şu jemgyýetçilik birleşigimiziň hem ady eşidilsin, sany eşidilsin diýenimizde bu jemgyýetçilik birleşigimiz biziň 8 on, ýüz, müň, on müň, ýüz müň, million, iki ýarym million, üç million, bäş million, alty million, on million bilen çäklenenak. Munuň agza saýysynyň hatdy-hasaby ýok, çünki bize bu zat, ýagny kanun hem pylan adamdan pylan adama bolmaly diýip görkezenak. E biz kanunyň bu inçe nokadyndan ulanmana karar berdik. Enejan Salyhowanyň adyna Tanaýaňyz Enejan Salyhowany köpüňiz. Npara nokta komdan Finans bankdan QNB-den hasap açdyk. TL, USD, Euro. Iň pesi 10 TL ýa-da 1 dollar ýa-da 1 ýewro. Şeýle günde muny sowup ýörs näme sowanymyzam bilmän goýberýäs kämahal. Gelejege ýatyrym Çünki bu proje öyle bir proje ýakynda bir resmileşdigimiz gün Allah nesip etse bu ekonomik syýasy proýektimizi pakedimizi açyp halk bilen tanyşdyrjak. Allah nesip edende şu sag-aman şu goýan bir limit summamyz bar. Şo summa ýeten günümiz görjeksiňiz. Bizem görjez, Allah nesip etse, uzak galmady. Ol işe başa barandan soň, biziň ädimler, etjek ädimlerimiz, etjek hereketlerimiz çigit çakan ýaly, şänik döwen ýaly boljakdyr. Muňa hiç umydyňyzy üzmäň, Allahdan umyt üzülýän däldir hiç haçan. O gözümizde ýanyp duran umyt yşygy, agzybirlik yşygy, Erkinlik, azatlyk, bolelinlik yşygy o gözümizde hiç birimizde sönenak entek. Ulymyz, kiçimiz, ýagşymyz, ýamanymyz, agymyz, garamyz, musulmanymyz, hristianymyz, tapawudy ýok. Ählimiz. Haýsy dine ynanýan bolsa ynanaýsyn, nämä garaýan bolsa garaýsyn. Biz ahlak taýdan sagdyn bir millet, Allajana şükür. Şu şody görşüňiz ýaly ýene-de aşakda-da ýazmaça-da goýjakdyrys. Ýaltanmaň, umydyňyzy bölmäň. Bu guruljak guramanyň soňunda, elbetde, o resmi gurama gurulýança köpçüligiň ady gizli galjakdyr. Ýöne o gurama, resmi gurama açylan güni onuň agzalarynyň sany hem aýdyljakdyr. Umyt edýäs, agzalarymyzyň sany Millionlary, milliardlary bolar. Allah nesip edende. We soň o halkyň güýjüni, o halkyň hereketini hemmämiz bilelikde agzybirje ýerine ýetireris nesip bolsa. Ýurdumyzdakylara sabyr-takat bersin, ýurduň içindäkilere. Görüşmek üzere. Men Serdar Hojanepesow, Myraly Garagumly diýip tanatdym özümi geçen ýyl. Aý, olam bir aýratyn bir istoriýa, başga bir wagty, şu wagt onuň wagty däl. Biz türkmenistanly gutardy. Bir zat aýdaýyn, şoň bilen kapatjak. Türkiýede soňky döwürde Türkiýede ýa-da Zoomda ýa-da Telegramda ýa-da zatda gürleşenimizde täze oglanlar, gyzlar bilen, ýaşulular bilen, aksakgallar bilen, eneler, daýzalar, gelnejeler bilen tanyşanymyzda bir zat bar. Uje halkyň arasynda indi bar-da milletiň içinde aý niresinden aý Türkmenistanyň diýilýän bir sorag bar welin, ýok uje bu sorag berlenok. Berýän soragy-da aýyp edip seredýärler. Utandyrýarlar. Ýüzüne şeýdip. Nirde gezip ýörs how, haýsy ýurtda gezip ýörs, nirden nirden diýip otyrys. Utandyrýarlar. Bu ýaşlarda bar, bu umyt, bu yşyk, bu sönenak. Türkmenistanyň halky agzybirdir. Kim näme diýse şo diýsin. Biz agzybirligimiz klasdaşlygymyzda, gullukdaşlygymyzda, kursdaşlygymyzda, goňşuçylygymyzda, garyndaşçylygymyzda, işgärlerimizde, sotrudniklerimizde her ýerde gatnaşýanlarymyzda, toýda-märekede bir-iki gezek görüşenlerimizde, birek-birege hormatda, birek-birege sylagda. Geliň adamlar el birligi bilen gynanmalyň şu şotlara gulaklalyň we ynanaýyň ýakyn döwürde o ilkinji ýetip biljek syframyza ýeten güni ediljek bir resmi hereketiň çar tarapa ýolunyň açylandygyny ählimiz gözümiz bilen görüp ynanjakdyrys ýagşy günlerde görüşmek bilen men Stambulda telefonym bar nomerim bar hemmäňiz bilýäňiz ulaşyp dursuňyz gürleşip durus Ýolda yzda gürleşip durus. Elbetde soňky döwürlerde işe berildim birazrak işlemesek bolanak. Swarşik boldum habaryňyz bolsun gazalty kaýnakçysy nirde bir gününe 250 300 lira berýän bolsalar aýdyň baraly günlük ýewmeýe işläli bizem götere iş bar bolsa. Saglykda görüşeli Allah bilimize bilegimize kuwwat bersin sabrymyzada takat bersin. Az galdy. Müňe duran bire durar eziz Türkmenistanlylar. Görüşmek üzere. Alla ýarymyz bolsun. Ýurdumyzda elmydama toý bolsun. Watanymyza milt edeniň ömri kül bolsun. Türkmen halky agzybirdir. Agzybiriň Taňry bir. Görüşmek üzere eziz ildeşler. Garaşýas goşantlaryňyza. Sag boluň minnetdar häzirden. Sebäbi açyklamazdan öň hem öňinçä bir maslahatlaşdyk giden bir ulakam jemagat bilen welin hemme goldap durandan soň şu pursady maňa berip aýdaý ýutubda çykyş edäý halka duýduryş beräý diýenleri hem meni goldanlary bize umyt has hem berkitdi. Allajan Hudaýjan soňumyza abraý bersin. Tamamen hukuky, tamamen kanuny, tamamen kanun ramkasynyň içerisinde hiç hili bikanunçylyk hereket ýok. Allajan ýarymyz bolsun. See you.